Düýşünle diye ýagşy adalar, pirler düýşüne berip gam bilen ýatyrdım külfet öýünde, benim bu halymdan sorarlar belli diýip 360 ýylya 10 kymamlar, 4 şarýarlar, ähli ýagşy adalar düýşüne berip düýşün beýan edýär goýarlar. Gam bilen ýatyrdım külfet öýünde, gam bilen ýatyrdım külfet öýünde, benim bu halymdan sorarlar belli 360 ýylya jem bolup taýdy, mağlupdan masyýa gerenler geldi. Serdarın içinde suratın görüp, serdarın içinde suratın görüp, Kadir Ali ah deyin dünyanın gelip, haktan iverler biliyorum ya serip arkamı pencerene kuranlar geldi. Ey Kadir Allah'ımın geyledi kısmet, Kadir Allah'ımın geyledi kısmet, pirim alıdan
başyavşy. Başyavşy, baş döwletün tapan maly seretme. Doğmadık oğulun doğundaş yavşy, nadan oğul atasını seretme. Bolsa öwesiň bolmaz, erde gaýrat bolsa işi kyn bolmaz. Goçygde söwüş günümin bolmaz, garşy bakar peýkam ýaýa seretme. Kanat ülküsün göğüne cay edip, her kim ösöwdüne doğan ay edip, ayın gözler başka aya seretme. Her kim ösöwdüni doğan ay edip, ayın gözler başka aya seretme, nadan oğul atasına seretme. Ey akmak bilen sırdaş bolsaň bir saat, sırdaş bolsaň bir saat, panhan sırryň saklap bilmez daşdy kör. Dostluk aslan bir bewefa ýar bilen, gaýby bilen daha ýyndan diýişdi kör. Ey bedasıl götürme 5 gün mesliňi, bedasıl götürme 5 gün mesliňi, kelpede ýutturma azdarmaslygy. Bilgin uluk gitme ayı dostlugy, gahry gelse depeňle daşdy kör. Ey bedevli tanamay har vakan har vayn, jomardy il tanar adyny diýwayn. At meydan tanar hümmet mehman, jomart oglay sopraýa açdy kör. Aydary ýigitler başy, meýlisde köp bolar onuň sardaşy. Jen waltyna ýigitlerim başdaşy, il üstüne namys bilen başda kör.
Barın yok deyip boş ver kızır kisesin. Ey bir vay boş etsin ey aklın ey kesesin ey. Durmaz dostlar gözümek bilir, gözümek bilir. Baltam gülü senin ölümünü düzötgül, sen ölümünü gözlere gözetkin.